محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دامنی نگہ تنگو کلی حسن تو بسیار دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد محمد دیده و عیسی شنیده شنیدن کی شود مانند دیده حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری آنچه خوبان همه دارند و تو تنها داری Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman byraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 116-lenji bagşy, 116-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň Bir mowzusy, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň lahty jigerleri, nury nazarlary Hatuny Jenne Hazreti Bibi Fatimatu Zahra radıyallahu taala anhanyň Jehizleri barasynda ki olary arusy etjek wagtlarynda pygamberlerimiz näme närseleri berdi? We ikilenji gazweýi Gatfan barada we üçlenjisi gazweýi Buhran barada şol üç mowzuda muhtasaran sizler bilen dahyly sohbet boljak. Hazreti Fatimatu Zahra radıyallahu taala anhanyň nikahlarynyň bir azrak tefsili wakyalary kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. Hazreti Ali radıyallahu taala anhu bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri öz jiger göşelerini nikah etmeli boldular. We lawazymati arusy we nikahi ki köp bir ma'mulyti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali radıyallahu taala anhuga amada etmeklige hökm etdiler. Wagty ki sükunet eder ýanak jaý we bazy asbaby famil amada bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem birnäçe sahabeý kiramlaryň huzurynda özleri hutbeý nikany kyraat etdiler. We Hazreti Fatimatu Zahra radiyallahu taala anhune anhane ruhsat etmeklik üçin birnäçe jehiz amada etdiler. Siýer u taryhyň kitaplarynda ýazan ki bular nihaýat mamulydy. Eger bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleriniň we bul jigergoşa gyzlarynyň zindeginamalaryny eşidip görsek, bizleriň özlerimize we hamçyran bizleriň famillarymyza bir ketdeken ibrat-u sabak hasyl bolýar. Bu gün afsus ki bizler toý arusynyň, nikanyň, gyz göçürmekligiň sünnet tarykalaryndan agahiýetimiz ýok. Şol jähetden bir azyrak musybat-u muşkulatlary öz gerdenimize satyn alyp, köp bolan muşakgatlarga, gamgynlyg-u perişanlyklarga muwajih bolýarys. Güzeran tarapdan, ykdysat tarapdan we bularyň lawazymatu asbabu alatlaryny almaklyk lihazyndan we kançaha günalarga hylafy sünnet işlerge murtekip bolunýar. Eger bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň siraty taýýybelerinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalaryndan eger sabak alsak, bizler bu zindegimiziň tamamy mazaralaryndan, tamamy kynçylyklaryndan, muşkulatlaryndan, gamginlik we perişanlyklaryndan nejat tapýarys. Garaň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz gyzlaryny toý etjek wagtlarynda Hudaý nahasta hiç bir aýaly bazar çykaryp tokguz tutan ýokdy. Şul tokguzyň özi Gaýry şer'i saçaga-ha o ýerde goýuň. Haýtlygy gawun saçagu, tarpuz saçagu, üzüm saçagu, pelany saçagu, pelany saçak hemmesi mutlaky haram. Şeriatda hiç bir bunýadu asasy ýok. Fakat doňuzyň göşüni iýen şekilde gyzyň warysy we özi inagalary ki dawa edip alýarlar pelany saçak ber, pelany saçak ber, pelany saçak ber, mähirden daşary hemmesi haram. Meniň awazymy men bul mesjitdäki jemaatlara däl, belki rysanalaryň tawassuty bilen eşitýän kureýe zeminde tamamy memleket we wilaýat we uluswallyklarda belki harijel kişwer tamamy Mantykalarda meniň awazymy eşitýän atalarga, agalarga, tamamy warisin we mes'ulini famillerge elan etýärin ki, eger toýlaryňyzy, eger toýda öz ajizalaryňyzyň mähirlerini, olaryň jehizlerini. Sünnete mutabyk etmeseňiz, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindiginamasy, mübarek sünneti tatbyk bolmasa, hiç billan perişanlykdan gözüňiz açylmaýar. Hiç billan ykdysadyňyza haýr we bereket gelmeýär. Hiç billan familiňize, güzeranyňyza ittifaklygy, ittihatlygy, oňuşyk gelmeýär. Ta ahyrin katreýi zindegi, müşkülaty famili, müşkülaty ykdysady, müşkülaty emniýeti, her new'i perişanlyklara giriftar bolup, Allah Taalanyň kahru gazabyna, helaketge giriftar bolmaklyga şul hilafy sünnet tarykanyň özi sebep bolýar, Allah nejat bersin, amin diýiň bu owazy bilen. Garaň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz gyzlaryny nä tarykada toý etýärler? Pygamberlerimiz kança saçak alypdyr? Kança haýtlyk alypdyr? Kança gawun saçak, tarpyz saçak alypdyr? We olaryň özi mährinden zyýada näme alypdyr? We öz gyzlaryny toý etjek billäsinde Haýsy aýaly bazar eltip tokguz tutupdyr we haýsy gaýry şer'i lybaslar kärleri Allah Tagalanyň kahru gazabyny ýagdyrýan kärleri öz gyzlaryna alyp beripdir. Mutawajjih bolmaly. Kuran we hadysdan, syraty taýýibe Resulullahdan sabak almaly. Hudaý nahasta Pygamberimiziň Mübarek sünnetlerinden, mübarek tarykalaryndan, mübarek sida, sada ýollaryndan eger çykarsak, bizler halakat we nakamlyga tarap gitmeli. Allah nejat bersin. Amin diýiň bu owazy bilen. Tersem ki neresi be Kaaba, ey A'rabi, ki derin rahi ki tu mirewi be Türküstanet. Men gorkuyorum ki, Seniň özüň Hanaý Kaba ýetip bilmersiň diýip, näme üçin ki seniň bul gidip barýan ýoluň Türküstana tarap diýip. Hanaý Kaba giden ýok sen. Sen gaýra tarap barýarsyň, hiç birde Hanaý Hanaý Kaba ýetip bilmeýärsiň. Biz wagtyky öz toýlarymyzda, arusylarymyzda, oglumyzy öýlenjek, öýlendirjek wagtlarymyzda, gyzlarymyzy göçürjek wagtlarymyzda Pygamberiň mübarek sünnetlerini, uswe-i hasana we taryky hasanelerini goýup, eger bizler şarky we garby kafirleriň ýoluna gitsek, hindileriň Diniň duşmanlarynyň resmu rowaçlaryny eger bizler öz marekelerimizde tatbyk bersek, bizlere hiç birle kamyýaplyk ýok. Şol jähetden gyz göçüren adamam derbeder. Tawant gördüm. Derbeder boldum. Nuksan gördüm. Gyz alan adam hem derbeder jowranyp. Bäş-alty ýylaça munuň yzasy öçen ýok we munuň ýarasy biten ýokdy. Yllaty näme? Yllaty şul ki şeriata mutabyk bolmady. Kuran we hadys we sünneti Resulullaha mutabyk bolmady. Hazaraha hazaraha gyzlar memleketimizde, milletimizde 30 ýaşap, 40 ýaşap, 50 ýaşap ýatyr. Olarga nika nesip bolan ýok. We hazaraha hazaraha jowanlar olaryň özi garryp barýar. Gödeklik wagtlary ötüp barýar, lekin olarga toý nesip bolan ýok. Illeti şul ki bizler özlerimizi reswa etdik. Şeriatdan uzak etdik. Kur'an we hadisin tarykalaryndan uzak etdik. Muhammedur Resulullah'nyň mübarek sünnetlerinden uzak etdik. Bu gün Allah Taala şunça kahru gazabyny bendeleriniň üstüne ýagdyrdy ki, toý etmeklik, gyz göçürmeklik, oglun öýlendirmeklik bul bir azaby jan bolup galdy. Bul bir belaýy jan bolup galdy. Halaniki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wagtynda mutawajjih boluň. Günde 10 nika, 20 nikalar bolýan güni bolýardy. Apansat, hiç müşkili ýok. Bir jam hurma bilen sünnet tarykada mähir taýyn boldy. Namazyň wagtynda, ýa namaz jumanyň wagtynda tamamy komlar jem boldy. Gyz tarapdan wekil, ogul tarapdan wekil ýa ogluň özi mesjide gelmeli. Mesjitde nika baglaşyk sünnet subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiz her namaz jumanyň yzyndan kançaha nikalar daňyp berýärdi. Ha meýlis etjek, ha toý etjek. Gyz berjek adamyň öýünde meýlis etmeklik, gyz berjek adamyň öýünde toý etmeklik bul hylafy sünnet. Fakat bir nan bermeklik şeriatda sünnet tarykasy bar. Ki gyzy alyp gidenden soň gyz alan adamyň öýünde welime edip bermeli, welime sünnet bolýar. Soň eger onuň ykdysady ýagşyrak bolsa, iki sapar welime edip berse hem bolýar, üç sapar edip berse hem bolýar. Üçden köp edip bermeklik bul şeriatda dürüst däl, hylafy sünnet. Eger ykdysady zaýyf bolsa, fakat bir mertebe öýünde merdimi jemläp taam bermeklik sünnet. Bir mertebe. Olam wagty ýeteniçe. Goýun tapan goýun soýmaly, guzy tapan guzy soýmaly, höjek tapan höjek soýmaly, tapmadyk adam göş almaly, towuk tapan towuk soýmaly. Hulasa şul ki bir dosty ýarlara aýdyp bir welime edip bermeklik bul sünnet. Näme ki sen özüň karza çömürip, karza batyryp, Hazarha-hazarha rupiýalar dükanlardan karz alyp, özüňi reňňi zert edip, ýüzüňi suwuny döküp, merdim bilen algydarlaryň ortaňda duşmandarlyk we ýagşylyk taşlap, bazarlardan göterip gelip, merdimlerden karz göterip alyp, munuň aşagyndan bäş-dört ýyllap çykyp bilmän derbeder, hem özüň derbeder, hem algydaryň derbeder. Ne iýen nanyň jaýyna barýar, ne dogry uklap bilýärsiň. Güzeranyňda hem jenjel. Munuň hemmesiniň weji illeti şul ki, bizler toýlarymyzy, märekelerimizi, hoşluk günlerimizi we ýas günlerimizi, taryhy zindegimizi Muhammedur Resulullanyň sünnetine barabarlamadyk. Hala hem wagty dakyk mutawajjih boluň. Wa men yuti'illaha we rasulahu faqad faza fawzan azima. Her bir ummaty ki, her bir jemaaty ki, her bir kowmy ki Allaha itaat etse, Muhammedur Resulullah'yň sünnetini mahkem tutsa, ba takyk ol ketdeken kamyýaplyga ýetişer diýip subhanallah diýip awaz. Ol zindegisinde kamyýap ol. Ykdysadynda kamyýap ol. Güzeran we famillerinde kamyýap. Mejlis we marekelerde kamyýap bolmaly. Sünnet tarykany mahkem tutuňlar. Kamyýap bolaýyn diýseňiz. Hudaý nahasta hylafy sünnet eger toý arusylaryňyzy enjam berseňiz. Ha gyz alan bolsun, ha gyz beren bolsun, hiç pillesinde kamyýaplyga ýetişip bilmeýär. Hiç pillesinde izzet we abraý we hoşluga ýetişip bilmeýär. Hiç bilen gamlyk we perişanlykdan nejat tapyp bilmeýär. Mutawajjih boluň. Ol adamlar ki toýlarynda bäş-on sanak aýaly yzyna tirkäp, ha tokguz tutjak diýip, köçeme-köçe, bazarma-bazar gezdirip, dükanma-dükan gezdirip, Şäherlere, bazarlara alyp baryp, bişerimlik we bihaýalyklara enjam berip, fahaşlyk we aýýaşlygy mantykada am edip, gaýry şer'i we gaýry Kurany lybaslar we kärleri jemläp gelip, bir entek iktisatlary zaýalaýarlar. Ol adamlaryň akybat we netijesi wahim bolýar. Garaň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öz mübarek gyzlaryna ki munuň ol bir adi gyz däldi. Siz bizleriň gyzlarymyz ýanakly ha gyzlaryň serdarysy. Pygamberimiz öz zamanynda bir elan etdir ki we Fatimatu sayyidatu nisai ehlil cennet. Subhanallah diýip awaz ber. Meniň Fatimam jennetiň gyzlarynyň serdary bolmaly, jennetiň gyzlarynyň melikesi bolmaly diýip subhanallah diýip awaz ber. Bularyň takwalygyna garaň. Bularyň kanaatyna garaň. Bularyň sabr we istikamatyna garaň. Kaýsy neferi ki atasy intihap etdi, biduni çuny çara kabul etdiler subhanallah diýip awaz edene. Öz wekalatyny amu sam atalaryna berdiler. Wagty ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz gyzlary tarapdan wekil bolup, özleri hutba-i nikah okyp, We özleri nikany daňandan soň. Gyzlaryny rugsat etjek pillasynda mutawajjih boluň. Bularyň özi bir mahdut närseleri amad etdiler. Bir däne körpe berdiler diýip, bir däne körpe. Şondan zyýat paýgamberleriniň ykdysady ijap edeni ýokdy. Bir däne körpe berdiler. We bir däne hem çerimden gurşalan körpeçe berdiler ki, içine hurmanyň gabyklaryndan pagta derek taşlanyp körpeçe gurşalandy. Subhanallah diýip awaz edildi. Bir däne körpeçe düýäniň çerminden we onuň içine hurmanyň gabyklary, haslary taşlanyp. Ve istilah-i imruzi şaly pahal. Şu rakam bir pahal we has taşlanyp körpeçe gurşalan. Näme üçin ki bary şol Bir körpe we bir körpeçe. We bir däne degermen berdiler. Ol wagtda Asiýa ýokdy. Her bir güzeranyň zeruratu lawazymaty degermen. Un gurşuýan bir däne degermeniň ýokarky daşy bilen aşakky daşyny esbaplary bilen bir däne degermen berdiler. We bir däne meşik berdiler suw taşlar ýana. We iki sanak hem aftaba ol hem şol kadymy aftabalar iki mana bu laýdan gurşalan oda bişirilen aftabalardan iki sanak aftaba berdi. Fakat şu endamyndaky kalasy, libasy we ýalygy subhanallah diýip awazy bilen. Amma bul gyz wakian Muhammedur Resulullanyň lahty jigerisi. Munuň ýüregi sabru kanaatdan dolusy. We munuň farky serinden tutup ta nakşy kadamyna çe takwalykdan Ybadatu, riýazatu, hudaperslikden dolusy. Munuň ýüreginde zerre barabar yşky dünýä ýokdy. Atasynyň ýüzüne garamadylar ki, maňa bu jagaz zat bilen meni göçürip otyrsyň, iberip otyrsyň. Bu gün biz ol gyzlarymyza şul sabagy bermeli ki, olaryň özi bizleri Eşek edip çapdyrýarlar çar tarapa. Ha pelan zat alyp gelip ber. Ha pelan zat alyp gelip ber. Men özüm baryp bazardan almasam kabul etmeýär. Eger mert ata bolsa, bagaýrat ata bolsa, imandar ata bolsa, Muhammedur Resulullah'yň gyzynyň wakasyny beýan etmeli. Eý gyzym, şu ýerde seniň katyl bolanyňy berdaşt ederin. Emma bazar çykyp seniň kalalyňy berdaşt etmeýerin diýmeli. Subhanallah diýip awazy bar. Sen bazar çykyp, seniň özüňe jehiz tutanyňy men berdaşt etmeýerin diýmeli. Muhammedur Resulullah'yň sünnetini mahkem tutmaly. Ha. Haýsy atanyň ki ykdysady ijap etýän bolsa özi şer'i lybaslaryndan şer'i lybaslardan iki jora, üç jora, dört jora, bäş jora kança jora iki şol istemal etjek, giýjek alyp berse haýsy müşkili ýok. Lekin şeriatyň çöwkatyndan, hududyndan tejawüz etmeli däl. Peygamberlerimizin bul beren cehizinden bul malum bolunýar ki şundan zyýat bermeklik jaiz bolmasa. Ýok, munuň şekilli däl. Ykdysadyň icap etse, gyzyňa bir näse ýagşyrak libas alyp berginiň. Ýagşyrak bistara ýassyk gurşap berginiň. Lekin gyzyňy bişerm edip bazar çykarmagynyň. Aýallary gämiläp tokga tutjak diýip bazar alyp barmagynyň. Şöwkat-y şeriatdan öz aýalyňy haryj etmeginiň eger Muhammedur Resulullanyň ummaty bolsaň subhanallah diýip awaz et. Gyzyňa sabr-u kanaat talim berginiň. Gyzyňa takwa we taharet talim berginiň. Gyzyňa zuhdu, ybadatu, riýazat talim berginiň. Bibi Fatymatu Zahranyň mübarek sünnetlerini talim berginiň subhanallah diýip awaz eder. Aziz kowumlar, bolsa biziň paýgamberimiziň gyzlarynyň jehizi kişijagaz zatlara kanaat edip bularynyň özi toý etdiler. Bularynyň öz nikany kabul etdiler. Bularynyň özi atasynyň öýünden, bularynyň özi öz hemşerileriniň öýüne şaga zatlar bilen bularynyň özi bardylar. Kyýamata geljek gyzlara kanaat öwredip gitdi. Kyýamata geljek gyzlara itaat öwredip gitdik, ataňyza itaat ediň. Ataňyz bir zat alyp berse, alyp bermese kabul ediň, kanaat ediň. Mali dünýä meddi nazaryňyz bolmasyn, sizler eger Muhammedur Resulullah'yň ummaty bolsaňyz. Men Muhammedur Resulullah, Serdary Jahan, Seyyid-i Sakalayn, Allah Taala'ň mahbub paýgamberi, tamamy insaniýetiň serdarynyň gyzy bolup hem bir däne körpe we bir körpeçe bilen göçüp barýan diýe subhanallah diýip awazy. Bir däne kala we bir däne ýalyk bilen barýaryn. Bul kyýamataça geljek biz sizleriň famillerimize, gyzlarymyza sabak berdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden dakyk mutawajjih bolmaly. Her kimiki toýlarynda Hudaý nakasta sünnetden tejawuz etse, ol adamlar şeriatyň haddinden tejawuz etse, olar netijeýi wahym u zahymlaryny, menfi asaratlaryny, nakamlyk u halakatlaryny şul dünýada olaryň özi çekmeli, amma soň melamatlyk öz gerdenlerinde bolmaly. Allah Taala nejat bersin hemmelerimize amin diýiň awazy bilen. We ikilenji mowzugymyz iki. Gazwa-i Gatfan barada mutawajjih boluň. Wagty ki sene ikilenji hijri halas bolup, sene üçlenji hijri şuru boldy. Sene üçlenji hijride Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Muharramul Haram aýynda habar ýetişdi ki, Nejid diýen mantykada, Zi Emr diýen makamda bir azyrak kafirleriň özi Beni Salaba we Beni Muharibden, şul iki kowumlardan jemlenşipdir. Medine-i Munawwara garat etmeklige, hüjüm etmeklige, hemle etmeklige. Nejdiň mantykasynda iki ketde-ketde kowum Beni Salaba we Beni Muharib diýerdi ki, bularyň özi kabile-i Gatfanyň, Gatfan bir ketdeken kowum arapda, şonuň kabilelaryndandy. Bular sahabalaryň Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň piş gidenlerini eşidip, bular öz ortalarynda meşwere etdiler ki, bizler imsim ýatsak, aram ýatsak, bir gün imkany bar ki, bizlerge hem üstümize gelse we şikeste muwajeh bolsak, şol jähetden wagtyrak bizler öz kuwwatymyzy görkezeli we şularyň üstüne hüjüm edeli, gije baryp garat edip birnäçe neferlerini katl edeli. We birazrak zatlaryny alyp gaýdaly, öz kuwwat-u takatlarymyzy bildireli diýip, bularynyň özi makamy Zi-Amirde jemlenişdiler. Ki şo ýerde takryban 500 nefer jemlenişen ekeni we bularyň ketdeleriniň adyna Dasuri Gatfani diýer eken ki bularyň serdary bolýardy. Wagtyky bul habar Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişdi. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga habar berdiler ki, şu rakam duşman bizleriň üstümize geljek bolup amadalyk alýamyşyn. Sahabalar aýtdylar ki, ýa Resulallah, bizler on ýanak bigaýrat däl ki, bizler gyşlagymyzdan çykman ýatyp otursak, duşman bizleriň üstümize gelmeklige amadalyk alsa, Siziň hyzmatyňyzda amada bizler. Duşman gelmezden owwal, jaýyndan gorjanmazdan owwal, şol jemlenişýän amadalyk alýan jaýyna bizler baraly diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Bulty sahabai kiramlaryň gaýratu jezbesi, bulty sahabai kiramlaryň hamiýetu difasy, bulty sahabai kiramlaryň jür'atu himmeti, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem elan eden ugra 450 nefer moýsefid u jawan pygamberlerimiziň ýanyna bir işarada jemlenişip geldiler subhanallah diýip awazy bilen. We bularyň içinde sawari hem bardy we pyýada hem bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz jaýyna Hazreti Osman radıyallahu taala anhu giýewlerini öz jaýlaryna kaýmakam goýdular. Sen mesjitde namaz berginiň. Gelen-gideniň aldy sen tapylgynyň, Sen şu ýerde meniň jaýyma kaýmakam bolup durgunyň diýip, olary öz jaýlaryna kaýmakam goýup, Pygamberlerimiz 450 nefer wepadar sahabalary bilen bularynyň özi mantykaý Nejitge tarap gitdiler. Bilahyra kança gije-gündiz ýol ýörüp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mantyka ýetişberen tyllasynda ýolda şol kowumlardan bir neferi sahaba-i kiramlar destgir edip geldi. Bani Salaba kowumdan bir neferi destgir edip geldi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ondan soradylar, Näme gepler bar, näme ahwallar bar? Ol tamamy weziýetlerini, olaryň jemlenşiklerini, amadalyklaryny aýdyp berdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Nä rakam olaryň halatlary? Aýtdy ki, jemlenşibe-ha otyrlar, syýasata-ha bar, amma sizlerden gaty gorkuýar, biz biz güman edemiz ýok ki, siz barsaňyz alyňyzda mukawamat edip durup bilse diýdi, Subhanallah diýiň awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ol neferge iman arz etdi. Ol musulman boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Bilal radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, şul neferi öz ýanyňda saklagynyň we bizler ýollardan azaşan pillasynda ol ýol görkezer ýanak, raýbeletlik eder ýanak, muny ýanymyzda bile alyp gideli diýdi. Ony bile alyp gitdiler. Bilahyra şol kafyrlaryň jemlenşip oturan ýerine Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýetişdi ki, o ýerde bir azrak hurmanyň daragtlary we başga daragtlar bardy, bir jeňňelräk ýerdi we daş-töweregi dagdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Şo ýerde ýetişiberen ugra ol jemlenşen kafyrlaryň hemmesi gaçdylar. Birisi hem amada we mukabyl bolmaklyga teýýar bolmady. Gaçyp bularyň özi dagyň derelerine, dagyň üstlerine çykyp, dagyň derelerine gizlenip bular ýogalyp gitdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. O soň ýolda jala ýagypdy. Sahaba-i kiramlaryň käreleri höl boldy, ezildi käreleri. Duşmanyň jemlenşen makamyna bardy ki, bir nefer galmapdyr. O tarap, bu taraba baryp gördüler, hiç ýerde nefer tapmady. Gaçyp, gizlenip, ýogalyp giden ekeni. Soň sahaba-i kiramlaryň her gaýsy günortanyň wagtynda öz kärlerini çykaryp, bir daragta ildirip, öz kärlerini kepdirip, daragtyň saýalarynda uklap, Dem alyp, istirahat edip dursular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri hem bularyň özi uzakrak gitdiler. Uzakrak baryp, bir daragta käýlerini çykaryp ildirdiler. We salalaryny hem goýdular. We şo ýerde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kelleleriniň aşaklaryna öz goşlaryndan haýsy bir zady goýup, bularyň özi azjyk istirahat etmek üçin boldy. Şol halatda şol Dasury Gatfany diýen serdaryň özi birnäçe neferler bilen gizlenip gelen eken şol daragtlaryň yzyndan gördi ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýekeje bir daragtyň aşagynda saralarynam asynyp goýup we Käbirlerinem çykaryp goýup, ýekeje ýatyr ýanynda ne bir paýradar bar, ne bir nefer bar. Dasuryň gapdalyndaky neferler aýtdy ki, ana indi wagty pursaty ganymat tapdyk diýdi. Eger gaýratyň bolsa, serdar bolsaň indi görkez, oýla musulmanlaryň serdary Muhammet bizleriň ketdeken haryfymyz, mukabylymyz ýekeje bir daragtyň aşagynda, salam alasam ýok elinde, ýatyr, näme iş ederis diýdi. Dasur aýtdy ki, sizler duruberiň men özüm şartda baryp işini tamam edip gelerin diýdi, nauzubillahi min zalik. Indi ýagşy birime ildi bol diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi. Gelip, gylyjyny ýalaňaçlap göterip gelense, gylyjyny kiftine göterip, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge urjak boldy. Şu urjak pillasynda sorady ki, ey Muhammed, bugün meniň girime ildiň, indi seni meniň girimden kim halas eder diýdi. Hany neferleriň? Hany sahabalaryň? Man indi meniň girime ildiň. Indi sen bir warda, bir gylyçda halas bolýarsyň. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç korkmadylar subhanallah diýip awazy beren. Hiç tarsu heras gelmedi. Teslim bolmadylar. Pygamberlerimiz aýtdylar ki Allahu ya'simuni. Allah meni hifazat eder diýdi subhanallah diýiň awazy bilen. Belend awaz diýiň subhanallah. Muwahhid ki çubar paý rizi zaraş we ger tigi hindinihi ber saraş umidu hirasaş nabaşat zikes hemin est manaýy tawhidu bes subhanallah diýiň awazy. Pygamberleriň ýüregi tawhidden Bir Allanyň gorkusyndan doludy şol jähetden ne şemşirden gorkýardylar ne duşmandan gorkýardylar subhanallah diýip awazy bar. Pygamberler aýtdylar ki meni Allahym hifazat eder diýdi. Ýakynyň gahary gelip gylyjyny aýlap urjak billasynda munuň ony çiň arkan ýykyldy we munuň kökregine bir perişdäniň özi şu rakam bir buku sürdi ki munuň özi şo ýerde bihuş bolup galdy subhanallah diýip awazy bar. Belent awazyny Subhanallah. Pygamberlerimiz jaýyndan turdular. Ol duşmanyň öz elindäki gylyjy elinden gaçyp bul ýykylyp galdy. Munuň elindäki gylyjyny aldy. Gylyjyny aldy bul özüne gelinçän durdy pygamberlerimiz gylyja baýlap. Urmadylar Subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa ahlaky pygamberi Biziň pygamberimiziň ahlaky, biziň pygamberlerimiziň sabru, istikamatu, howselesi. Ol özüne gelenden soň, özüni rastlandan soň, aýtdy ki, Eý Dasur, indi seni meniň gylyjymdan kim gaýtarar diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Seni kim gaýtarar indi meniň gylyjymdan? Mana gylyç meniň elimde. Sen halysala bolup, gylyjyň aşagynda ýatyrsyň. Seni kim gaýtarar? Bul daldyrap galdy, gorkup gözleri mölerip, näme diýjegini bilmän, Eý, Muhammet, seniň Hudaň meni gaýtarar diýip, subhanallah diýip, awaz iberen. Belent awaz bilen subhanallah, subhanallah. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, onda meniň Perwerdigarym seni gaýtarsa diýdi, men seni urjakda musulman bol diýdi, subhanallah diýip awaz iberen. Musulman bol, iman getir diýdi. Dasuryň özi şo ýerde kelime okyp musulman boldy, subhanallah diýip awazy bilen. Kelime-i taýýiba, kelime-i şahadaty okyp bul musulman boldy. Aýtdy ki, ýa Resulallah, siz wakyan paýgamber ekeniňiz diýdi. We men her kança elim gelip urjak bolup duran pillämde sizi öz Perwerdigaryňyz hifazat etdi. Meniň ýüregime şu rakam bir büküs degdi ki, men çiň arkan nädip ýykylanymy bilmedim diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taala öz Kelamy Mukaddesinde paýgamberlerimizge beşaret beripdi ki, Wallahu yasimuke anin nas. Allah seni hifazat etmeli, seni ganyňda paýradar goýsaň goýmasaň, Allah seni duşmanyň, kafirleriň, zalymlaryň, muddaileriň, harifleriň şerinden seni hifazat etmeli diýip paýgamberlerimize Allah Taalanyň özi itminan we etimat berenti. Pygamberlerimiziň 100% fisat Allahnyň kowluna, Kelam Mukaddes Ilahiga etimady bardy. Şol jihetden hiç bilden olar duşmandan gorkan ýoklar subhanallah diýip awazy bilen. Şonuň şekili Allah Taala bizlerge hem etimad we itminan beren in tansurullaha yansurukum. Eger sizler Allahnyň dinine kömek etseňiz, Allahnyň dinine, Kur'ana, mesjid we medresege, ulama we tulabalarga, Islamyň baýragyny serbulent etmeklik üçin sizler janyňyzy, malyňyzy gurban berip kömek etseňiz, ýansurukum, Allaham sizlere kömek etmeli. Sizleriň janyňyza, malyňyza, zindegiňize, ömrüňize, jowanlygyňyza, ahli awlatlaryňyza bereket nesip etmeli diýip Allah bizlerge etimat beren subhanallah diýip awazy boldy. Her kimi ki Allahnyň kowluna etimat etse, ol hatman kamyýap bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şekilde. Subhanallah diýip awazy beren. Soň bul musulman boldy. Musulman bolandan soň kelime okydy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden ders aldylar. Soň bul aýtdylar ki, ýa Resulallah men kowumlaryma baryp dawat bereýin diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gylyjynam pes ellerine berdiler. Gylyjynam pes ellerine berdiler. We bul aýtdy ki, Ýa Resulallah! Siz diýdi, menden göre jowanmerd ekeniňiz we behter ekeniňiz. Sizden göre men ketdeken jowanmerdi görmedim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Ki sizi katl etjek bolup gelen adam, kudratyňyzam ýetip otyr. Şonda hem ony katl etmän, öldürmän, onuň elindäki gylyç siziň eliňize ilenden soň, pes ýene ýagşylyk bilen gylyjyny hem berip goýberip otyrsyňyz diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimizi taryf etdiler, towsyf etdiler, pygamberlerimiziň muhabbetleri bularyň ýüreklerine dahyl boldy. Bardy kowumlarynyň ýanyna. Kowumlary muntazir bolup oturdy ki, indi serdarymyz Muhammediň kellesini getirer diýip, nauzubillahi min zalik. Hemmesi garaşyp otyrdylar ki, serdarymyz näme iş bitirerkä? Bardy, barsa, gylyjyny sallap, gerdenini ham edip bardy. We barandan soň kowumlary, esgerler, neferler sorady ki, A Dasur, näme boldy? Hany bitirip gelen işiň? Bul aýtdy ki, Men Muhammedur Resulullaha iman getirip, musulman bolup iman alyp geldim sizlere diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Kelime-i şehadeti alyp geldim sizlerge diýdi. Men wakyýet we hakykaty alyp geldim sizlere diýdi. Men Allah we Resulynyň muhabbetini alyp geldim sizlere. Men özüm bir muşahide görüp geldim Hak paýgumber eken diýdi. Men baryp, ol ýatyrdy, gylyjy göterip urjak tyllamda bir uzyn ak jowan geldi diýdi. Ak lybasy bardy diýdi. Bul gelip, şu meniň ýüregime bir bukus urdy. Bir bukusda meniň özüm çiň arkan ýykyldym. We bildim ki, bul barhak paýgumber eken ki, Allah Tagalaň perişdesi muny hifazat edip ýör eken diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul wakyany beýan edenden soň, kowumlarynyňam ekserisi musulman boldy, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi bu ýerde hança-ha neperleriň musulman bolmaklygyna öz ahlaky bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi ol kowumlaryň musulman bolmaklygyna sebep bolup, olarga dinu Kuranu imany talim berip, sahabaýy kiramlar bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wapas syhat we salamat Medine-i Münewwerege gaýdyp geldiler. Allah tebarek we taala şol barada bir aýat şerifäni nazyl etdi, Ýa eýýuhellezine amanu zkuru ni'matallahi aleýkum, Eý musulmanlar, Allah tagalaň nemetlerini ýat ediň, iz ham iz hamma kowmun, wagtyky bir kowumyň özi kast etdiler, en ýebsutu ileýkum aýdiýehum, sizleriň üstüňize öz elini açmaklygy. Sizleriň üstüňize hemle etmeklik kast etdi. Fekeffe eýdiýehum ankum, Allah Tagala onuň ellerini, onuň gylyçlaryny sizlerden saklady diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allah Tagala olaryň şerrinden sizlerge nejat berdi diýdi. Allah Tagala her wagtda we her zamanada, her karynda her bir bendeleri ki Allah Tagalanyň dinine himaýat etseler, difa etseler, Allah Tagala hatmen duşmanyň şerrinden olary hifazat etmeli. Allah Tagala hemmelerimize Dinden himaýat etmeklige, diniň baýragyny serbulent etmeklige, diniň merkezlerini ikmalat etmeklige, Allah Tagalanyň özi diniň ýolunda jan u mallarymyzy gurban etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sirat taýýybalarinden sabak almaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi.